Qadrly watandaşlar, bugünkü getleşigimiz sizin diqqatyňyza ýene bir anyk faktlar bilen hödürleýär. Bugün ünsüňiz Meredith Rashid 1960-njy ýylda doglan türkmen politigi we diplomaty bolup, häzirki döwürde daşary işler ministri wezipesini eýeleýär. Meredith hem ýurdun beýlek talançylarynyň kemgalalyny, anamyňa misaly. Türkmenistanyň kenagaçylar we telefeçiler bileleşigi Qırgızstan Respublikasynyň Köýlüň kenaryna Kaşşan mehmanhana gurmak üçin taslama taýýarlady. 2015-nji ýylyň 18-nji sentýabrynda Türkmenistanyň ministrler kabinetine bu taslama hödürlendi. Şu ýylyň 5-6 awgustynda Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Qırgızstana eden saparyna bir näçe resmi namalara gol çekdi. Gurulun obyektlaryň misaly bolup Qırgızstanyň Istiqlal şäherindäki 5 ýyldızly mehmanhanany Şary Amanowyň dosty döwlet 45 milyon Amerikan dollaryna gurdy. Guruluşyk tamamlanan soň mehmanhana Rashid Meredowyň öňki ýalynan bolan ogly Kerim Meredowyň hususylygyna geçdi. Geçilişiniň korrupsiýon skemasyny tasdiklaýar. Diýmek, bu mehmanhana Qırgızstan döwletiniň turizmini uly goşanty goşýar we Kerim Meredowyň jübisine uly girde berýär. Emma Türkmenistana hiç ýyl goşandy ýok. Türkmenistan bäde pulunu tölemeli, elini çekmeli bolýar. Muňa biz ören hileler we watansöýçilik skemasy diýip atlandyryp bileris. Bu skemadan soň kimiň döňükligi, kimiň watansöýenligi meselem bolýar. Öňkü gepleşigimizde agzap geçen Karan Fielding Limited Partnership firmasynyň täze atlar bilen sizi tanıştırmak isleýär. O atlaryň içinde Hazimrat Rejepow, prezidentiň ýakyn garnaşy we Kerimberdi Yalqabow gelip çykýar. Olar firmada 175 göterimli öz adyny aşagyna alýar. Hemde şu ekranlarda görýän dokumentlaryňy pauza goýup, zooma goýup, golaýdan tanyşy bilersiňiz. Bu firmalaryň hemmesi FATF komissiýasynyň dikkatyna geçirildi. FATF komissiýasy bolsa, haýsy ýurtdan gelen pulum bolsa, ogurlyk pul bolsa, şoň ýygyna düşüp, şu firmalary we hasaplary arest edýän komissiýa. O komissiýa Amerikada ýerleşen garaşdyk komissiýa. Şonuň üçin hemme hasabat häzir şolaň dikkatyna berildi, hemem komissiýa öz işini alyp barýar. Şunun bilen biz sizin bilen inniki gepleşiklere seni hoşlaşýar, sagaman oturuň adamlar.